Altyn balyk işler ýöne bir ýüzlenip barýandyr. Oýun dogry bolýa şu altyn balyk, altyn balyk diýip seni ýere akyp barýaň-aý poşalaga. Bu ýere akmaz ýerler how. Sen şu bolşuňy Eneküt daýzam aýdaryn. Aýdaňda näme, kim Enekütden gorkýar? Sen gorkarsyň a. Enekütden gorkýan men. Kim gorkýar Enekütden? Ýuwaş gygyryp durma. Dursana, neme. Dogrudanmy daýza? O nähili men saňa daýza bolýamyşym? Bagyşla dogan, men bilmän. Özi ýöne özi. O nähili men saňa daýza bolýamyşym diýip gaýtalaýan. Ene kutu jan. Ene kutu. Demek sen häki ol şu toprakda ene kutudan gorkýaň. Kim ene kutudan gorkýar diýdim. Menden başga kim gorkýar diýdim. Sorap dursun-da şony anyklaýyn diýdim. Hany kim gorkýan bolsa ene kutudan elini galdyrsyn menden başga diýdim. Şony ýogsa sen sen bu taýda nädip geldiň? Bilýäňmi? Men öýde otyrkam gulagyma bir owaz geldi. O nähili owaz? Şu öýümizi akan-dökän edip giren ogry sen ýaly-la, hä? Eýýäm aýdyp geçdi. Näme Indi ogry many gözüňe görkezme. Ene küti. Ene küti sen. Ene küti sen. Ene küti. Ene küti. Garşylanýan agşam, şadyýan agşam gutlaýan. Täze ýylyň gutly bolsun mähriban Eneköde daýza. Size uly-uly bagt üstünlik arzuw etýän. Şu mümkinçilikden peýdalanyp bir gutlag.